Belarusda we Russiýada okuyan türkmen taliplerine Türkmenistandan her ayda iýerip bolýan puluň möçüri $50 $200 çenli ýokarlandy diýip garaşsyz neşir Türkmen News habar berýär. Bu maglumatdan 3 gün öň Azatlyk radiosu bilen habarlaşan Türkmenistanly talip daşoguzdaki enatalaryň Belarusda okuyan çağalaryna pul iýermekde kynçylyklara sebäp bolýandygy barada habar berdi. Garaşsyz neşiriň 23 fevralda çap eden maglumatyna görä Belarusdaky we Russiýadaky türkmen taliplerine iýerip bolýan puluň möçüri fevral aýynyň ortalarynda ýokarlandyryldy. Beýleki ýurtlar bilen bagly ýagdaý heniz nämälim bolmagynda galýar. Belarusy ýam köp talip hiç ýyly kynçylyksız $200 almagy başardy. Bu ýurtda Türkmenistanyň Daýhan banky we Halk banky tarapyndan berilen viza kartlary işleýär. Iýerlen puluň möçberi ilk wada $100, soňra $200 çenli ýokarlandyryldy. Diýip neşir ýazýar. 2016-njy ýylyň başynda Türkmenistanda dollaryň resmi sowdasy berk çäklendirildi. Bu çäklendirmeler ýurtda valutanyň gara bazarynyň emele gelmegine getirdi. Ýurdun Merkezi Banky 2015-nji ýylyň ýanwaryndan bäri dollaryň resmi alyş-çalyş bahasyny 3,5 manatlygynda saklap gelýärkä, onuň gara bazardaky nyrhy adyndan 5 hisse gymmatlygynda galýar. Bu çäklendirmäniň fonunda Türkmen hökümeti enatalara kesgitli möçürdäki pul serişdesini resmi kursdan valuta çalışmak arkaly daşary döwletlerde okuyan çağalaryna iýermek mümkinçiligini döretdi. Ýöne enatalaryň köpüsi bu mümkinçiligiň kadaly işlemeýändigi, çağalaryna pul iýerip bolmaýandygy ýa-da olaryň uğradylan pulu alyp bilmeýändigi barada ýyllar boýu maglumat berip gelýärler. Türkmen News neşiri Russiýada ýagdaýyň has çylşyrymlydygyny belleýär. Neşir 2022-nji ýylda girdilen sanksiýalar sebäpli häzirki wagtda Türkmenistanly enatalaryň diňe Raiffeisen bankda bank hasaplaryny açdyran çağalaryna pul iýerip bilýändigini aýdýar. Taliplerin ählisi bu bankyň kartyny almaly bolýar. Bu proses udaga çekýär. Bank köp resminama talap edýär. Mundan başga da pul iýerlerine komissiýa alynýar. Talipler ellerine bary ýogy $192 alýarlar. Diýip neşir ýazýar. Azatlyk ýokarda aýdylanlar barada ýurt içine habarçylaryndan we çeşmelerinden häzirlikçe goşmaça maglumat alyp bilmedi. Ýöne bu maglumatdan 3 gün öň 20 fevralda Azatlyk bilen habarlaşan Türkmenistanly talip daşoguzdaki enatalaryň Belarusda okuyan çağalaryna pul iýermekde kynçylyklara sebäp bolýandygyny habar berdi. Guwada etrafyndaky enatalarymyz viza kartymyza pul geçirip bilmän kösenýärler. Daýhan bankyň vilayetdaky we etrapdaky sahamçylarynyň başlyklary hemde hasapçylary ine atalarymyzdan para soraýarlar. Olar ine atalarymyza 500 manat bermeseň limit ýok diýip 3 aýdan bäri viza kartymyza pul salyp bermeýärler. Diýip Türkmenistanly talip aýtdy. Ol munyň bilen bagly Belarusda okuyan Türkmenistanly talipleriň köpüsiniň ören kösenýändigini aýdyp, redaksiýamyzdan bu maglumatlary köpçülige ýetirip bermegi sorady. Azatlygyň baýdylanlar barada Daýhan bankyň daşogudyň vilayet merkezindäki we Gubadagdaky şahamçylar bilen habarlaşmak synanşyklary häzirlikçe başa barmady. Ýöne käbir enatalaryň Türkmenistandan pul iýermekde kynçylyk çekýändigini Türkmen News neşiri hem tasdiklaýar. Neşir Russiýadaky Türkmenistanly çeşmelerine salgylanyp, munyň üçin olardan para soralýandygyny belleýär. Türkmenistanly talipler we olaryň enatalary häkimetleriň pul iýermek mümkinçiliklerini iýdigderli çäklendirýändigi, käte bu hyzmatdan peýdalanmak üçin para bermäge mejbur bolýandyklary barada onlar çegede habar berdiler. Bu çäklendirmeler köp talibiň okuwdan çykarylmagyna ýa-da okuwy terk etmegine hem getirdi. Türkmenistanlılar esasan Russiýa, Belarus, Türkiýe ýaly döwletlerde ýokary bilim almagy ýykyn edýärler. Russiýanyň esassız Ukraina çözmeginiň ozal türkmen talipler üçin Ukrainadaky ýokary okuw jaýlary hem esasy uğurlaryň biri bolup durýardy. Türkmen häkimetleri bu ýurtlarda okuyan Türkmenistanly talipleriň sany baradaky statistikany köpçülüge mälim etmeýärler. Şeýle-de olaryň ýüzüňi bolýan kynçylyklaryny hem agzamaýarlar. UNESCO-nyň sanlaryna görä 68.232 Türkmenistanly daşary ýurtlarda bilim alýar. Onda türkmen studentler üçin Russiýanyň 1-nji orunda, Türkiýanyň 2-nji orunda we Belarusyň 3-nji orunda durýandygy görkezilýär.